Türkmenistanda paýtagtyň we welaýatlariň arasyndaky demir ýol gatnawy toktatyldy. Uçar bilen ýolagçy gatnawy epesli azaldy. Maskalaryň giňden geyilmegi hökman edildi. Covid-19 alamatlary ketelçiligiň ýaýramagy dowam edýär. Koronawirusyň bardygyny resmi taýdan inkar etmegini dowam etdirýän ýurdun medeniýeti bolsa, görülýän çäreleri ilatyň saglygyny hapalanan howadan gorumak maksady bilen düşündirýär. Resmi taýdan Türkmenistanda ýene-de Covid-19 ýok. Şol bir wagtyň özünde de ýurtda koronavirus alamatlary bolan pneumoniyanyň ýaýramagy dowam edýär. Adatlyň habarçylary we gararsat habar beriş serişdeleri demalyş hastalygy bilen kesellenler şol sanda ölüm hadiseleri barada habar berýärler. Olar hastalarda Covid-19 keseliniň anyklanandygyny ýöne munyň resmi taýdan ma'lum edilmeýänligini belleýärler. Owalarymyzda ölýänler köp, her gün bir näçe adam ölýär. Şu gün 3 adam ýogaldy. Olar 25 ýaşdan 55 ýaş aralygyndadyr. Adamlar gorkýarlar. Köpüsi hatda jaýlanyş çärelerine de gitmeýärler. Hiç ýere giden oklar gulplanyp otirler, koronavirusdur ödýärler diýip Mary welaýatyndaky habarçymyz 14-nji ýylda aýtdy. Onuň sözlerine görä ölenler plastik paketlerde jaýlanýar, merhumlaryň jesetlerini ýuwmaga ruhsat berilmeýär. Adatlyk radiosu öz habarçylarynyň howpsuzlygyny öpçün etmek maksady bilen agdalan owalaryň hem adamlaryň atlaryny, şeýlede bolan wakalaryň käbir jekmejeklerini agdamakdan saklanýar. Aşgabatdaky habarçylarymyz hem koronavirusdan ýok olanlar barada habar berýärler. Bagtyarlyk etrafynda köşüde ölýänler köpelen soň ýaşullar bulalaşyp merhumyň diňe ýakyn garyndaşlarynyň hem dostlarynyň gatnaşmagynda ýas tutulmagy barada karara geldiler. Adamlaryň köpçülik bolup ýygnanyşmagy koronawirusyň ýaýramagyna sebäp bolýar. Mundan başga da uly üýüşmelöňler köp çykdyjylara sebäp bolýar. Indi ýurdun ykdysady krizisi işçilik ilatyň şeýle çykdyjy etmegine mümkinçilik bermeýär diýip Adatlyň habarçysy 14-nji ýylda Aşgabatdan habar berdi. Häkimetler ýurtda koronawirusyň ýokdugyny öňe sürüp, pneumoniyanyň ýaýramagy we koronavirus alamatly keselden ölýänleriň köpelmegi barada hem hiç şeýle düşündiriş bermeýärler. Emma bu aralykda ýurtda Covid-19 häsiýetli keselçiligi bolan ýataglaryň köpelmegi sebäpli birnäçe saglyk edaralaryna karantin düredildi. Paýtagtda ofis jaýlary hem karantin öwrüldi. Döwlet işgärleriniň arasynda karantinlerde işlemek üçin işgärler alınýar. Karantinde işleýänleriň arasynda döwlet edaralarynyň işgärleri hem bar. Ýol başçylaryna bolup geçýän wakalary aýan etmezlik, beýlekleriň howsala düşmezligi üçin işgäriň dinç alýanlygyny aýtmak tapşyryldy diýip Aşgabatdaky habarçymyz 13-nji ýylda gürrüň berdi. 13-nji ýylda welaýatlariň arasyndaky transport aragatnaşygy toktatyldy. Welaýatlar bilen demir ýol aragatnaşygy toktatyldy. Indiketi uçar gatnawynyň kesilmegini elan ederler. Olar Aşgabatyň ýolagçy gatnawlarynyň welaýatlar bilen dogly ýapylmagy barada gürleşýärler. Adyk hem senagat ýükler daşarlar diýip Adatlyň habarçysy resmi çeşmelerine salgylanyp 13-nji ýylda agşam gürrüň berdi. Şol gün akşam Aşgabatdaky habarçylar Daşogyň ýaşaýjylarynyň öýlerine gaýdyp bilmekleri üçin Aşgabatdan Daşogda goşmaçy otly berilendigini gürrüň berdiler. Şol bir wagtyň özünde de Daşogdan Aşgabada gögönüm alyp baran ýük awtologlaryna şähere girmäge ruhsat berilmändir. 14-nji ýylda Adatlyň Lebapdaky habarçysy paýtagt bilen welaýatlariň arasyndaky uçar gatnawy barada käbir maglumatlary anyklady. Türkmenabaddaky aeroportyň işgärleriniň sözlerine görä 15-nji ýyldan başlap Türkmenabaddan Aşgabat şäherine her hepde bir ýa-da 2 ýedek uçar gatnatmak planlaşdyrylýar. Ýurdun hemme ýerlerinde bazarlar we sowda merkezleri ýapylýar. Marynyň täze bazary hem ýapyldy. Satyjylar nägile adamlar gaharlanýarlar. Dukanlar möhürlenýär, bazara hiç kim goý berilmeýär. Garyp sowdagarlar howlukmaç harytlaryny çykarýarlar. Diňe adyk dukanlarynyň işlemegine ruhsat berýärler. Ilatyň arasynda howsala bar. Adamlar mümkin boldugyça adyk satyn alýarlar. Ähtiýaçlyk etmäge tinançýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä iň köp talap edilen harytlaryň biri Maryda maskalar bolup durýar. Emma olar hemmeleri el ýeterli däl. Maryda bir maskanyň bahasy 17 manada ýetýär. Türkmen häkimetleriniň geri diýen täze talaplary bilen birlikde ýurtda ilatyň arasynda nägiler gartýar. Fevral ayında koronavirus epidemiyasi başlanda adamlara maska giymäge ruhsat berilen bolsa, olary şonda kowalap jerime salyp 15 günlük tutsuk etmedik bolsalar, indi reanimasiýa bölümlerinde şeýle basabazlyk bolmazdy. Adamlar ölmezdi. Ilatyň öňünde jogapkärçilikli bolmak gerek diýip Lebap ýylaýdynyň ýaşaýjysy Adatlyk bilen gizlenlik şertlerinde bolan söhbetdeşligini aýtdy. Indi Türkmenistanyň ilaty maska giymäge we 1-2 metrlik aralygy saklamagy borçly. Maskanyň ýoklugy sebäpli jerime salynýar. 13-nji ýyldan başlap ýurtda maska dakynmak düzgüni girdildi. Günüň dowamında köpçülik ýerlerde polisiýa we harby işgärler ilata maska giymeň zerur
zarurlygy barada duýduruş berdiler. Ýurdun hökümetçi onlaýn neşirlerinde hem ýurtda maska rejiminiň girdilmegi we iladyň bu barada habarly edilmegi hakynda maglumatlar peýda boldy. Polisiýa şäherleri gowy maskalary bolmadyk raýatlary köçelerde durýarlar we olaryň ýokunç keselleriň ýaýrymagyna garşy göreşmek üçin öýleriniň daşynda maska giýmeldigini sypaýatçylyk bilen ýatladýarlar diýip Orient hökümetçi neşri 13-nji ýylda habar berdi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä 14-nji ýyldan başlap maskasy bolmadyklara 100 manat meçberinde jerime gözeňinde tutulýar. Şol gün ýerden köçelerde we ýollarda piýadalara we ulaglara gözekçilik güýçlendirilipdir. 14-nji ýylda Azatlyň habarçylary Aşgabatdan we Libapdan şeýle habar berdiler. Polisiýa awtobuslary saklaýar we ýolagçylarda maskalaryň bardygyny barlaýar. Şeýle hem sürüjülere ulaga maskasyz adamlary salmazlygy berk tapşyrýar. Ýerden etrafymyzda ýoluň duralgysynyň golaýynda bir harba adam maskalaryň bardygyny gözekçilik edýärdi we barlaýardy. Ulanılan maskalar bolsa eýem zibil bolup gapdalda ýatyr. Farapda dermanhanalarda maska ýok. Maskalar ýetasan döwlet işgärleri we polisiýa ýerler käbirleri 7 günläp şol bir maska giýip ýörýärler. Bir polisiýa işgäriniň maskasy ýyrtylyp gidipdir. Ol günde 10 sagat işleýänligini we günde 5 gezek bolmaly ýaly maskany çalyşyp bilmejekdigini aýdýar. Munyň üçin oňa günde 50 manat gerek bolar. Etrap dermanhanasy 3 manatdan maska satýar. Ýöne bu ýerde nowat 1000 adamdan geçýär. Şeýle nowatda maska satyn almak däl, kesel ýokaşmagy has ehtimal. Bu Aşgabatly we Libaply habarçylarymyzyň beren maglumatlary. Ýurtda koronawirusyň döremek ehtimallygyny inkar edýän Türkmenistanyň habar beriş serýetleri bu keseliň adyny hem köplenç agdamýarlar. Dünýädäki ýagdaýlar barada habar berýän hökümetçi metbuat neşirleri ýurdun içinde görülen çäreler barada habar berende olary öňüne alyş işler hökmünde häsiýetlendirýärler. Şeýle-de maska giýmek düzgünni, raýatlaryň saglygyny tozan bölejikleriniň goramak aladasy bilen düşündirýärler. Ýurdun saglygy saklaýyş ministrligi soňky günlerde howada şeýle tozan bölejikleriniň hadadan 21% ýokary bolandygyny öňe sürdi. Şeýle-de bolsa Orient neşri ýurtda maskalary hökman giýmek çäreleriniň koronawirusyň howa arkaly tozan bölejikleri bilen ýokaşmagynyň mümkinçiligini aradan aýyrmýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun koronawirus pandemiýasy şertlerinde ykdysady işlerini geçirmek boýunça hem halkara tejribelerini öwrenip başlady. Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owu hyjylygy Guramasynyň ýakyn gündäwir hem Demirgazyk Afrika boýunça regional idarasy azyk senagatynda sowda amallaryny guramak, global epidemiologik ýagdaýda owu hyjylygy önümlerini satmak we satyn almak boýunça türkmen bilermenleri üçin onlaýn maslahatlar geçirip başlady. Bütün dünýä saglyk Guramasynyň COVID-19 boýunça missiýasynyň 6-njy ýyldan beri Türkmenistana tapar edýän toporunyň viziti soňlanyp barýar. Halkara bilermenleriň 15-nji ýylda Aşgabatda COVID-19 boýunça missiýasynyň deslapky netijeleri barada metbuat konferensiýasy geçiriler. Türkmenistanyň günnäger sebäplerine din wekilleri bu ýyl Gurban bayramyna köpçülikliň bayramçylyk çäreleriniň ýatyrylmagyna garaşlýanyny aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji ýylda anonim şertde habar berdi. Darganata we Fara we etrawyna bir näçe din wekiliniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna atlandyrylmadyk şertini beren gurrunlaryna görä, olar şu ýyl Gurban bayramyny her kimiň öz öýüne bellemegini maslahat berýärler. Bu köpçülikliň gurbanlyk çäreleriniň ýatyrylmagyna garaşýarlar. Türkmenistanyň Gurban bayramy däp desturlary esaslanýan köpçülikliň çäreleri bilen bellenip geçilýär. Bu ýyl Gurban bayramy iýul aýynyň ahyrlaryna bellenilýär. Türkmenistanyň bu bayramçylygyň anyk senesi her ýyl prezidentiň fermany bilen kesgitlenilýär. Ýurtda gurbanlyk münasibetde geçirilýän köpçülik bayramçylyk çäreleriniň ýatyrylmagyna garaşylmagy tutuş dünýäde koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Ýöne habarçymyzyň söhbetdeş bolan din wekilleri köpçülikliň çäreleriň ýatyrylmak ähtimallygynyň anyk sebäplerini halkyň yaramazlaşan ykdysady ýagdaýy bilen düşündirmäge synanýarlar. Pandemiýa ýa-da karantin çäreleri bolmanyna da Fara vilayatynyň köp böleginde gurbanlyk öldürmek, sadaka vermek mümkinçiligi gynansak da ýok diýip bir din wekili habarçy bilen gurrundeşlikde aýtdy. 7 aprelde gelen tebii helakçylyk ençeme raýaty garyp goýdy diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi. Türkmen häkimetleri ýurdun günnäger sebäplerine 27 aprelde turan weýrançylykly tupanyň netijelerini äşgär etmeýärler. Bu harasatyň netijesinde Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä 14 adam wefat boldy. Ýaşaýyş jaýlary uly zýan ýetdi we 14 000 hektar owa hojalyk ekinleri zaýa boldy.
Üstesine Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt bäri syýynçylara görä garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Häzir azyk önümleri we etiň bahasy her hepde gymmatlap barýar. Geçen hepde sünkli etiň 1 kilogramy 48-55 manat aralygyndady. Şuň 60 manatdan bahalanýar diýip habar çaýtdy. Türkmen halkynyň arasyna däp bolan urf adatlary görä Gurban bayramyna türkmenistanlylar esasan et önümlerinden bişirilýän nahar taýýarlap olary dogan garyndaşlaryna tanyş bilişlerini we goňşy golamy hödür kerem edýär. Köpçüligi çagyryp söwüş edýär. Gara mallaryň şol sanly goýunyň we geçiniň bahasy gymmatlaýar diýip habarçy maglumatyny üstüne ýetirdi. Türkmenistan'da häkimetler şu wagt içinde koronavirus pandemiýasyna we onuň fonuny girdiýän çärelerini ätýaşly çemeleşip geldi. Goloýda Türkmenistanyň Saglyk ministrligi ýylaty maska giýmegi maslahat berdi. Ýöne muny tozandan goranmak üçin diýip düşündirdi. Din wekilleri Gurban bayramyna köpçülük çäreleriniň ýatyrylmak ähtimallygy barada duýdurýarlar. Ýöne olar muny koronavirus pandemiýasy bilen gönüden-göne ýylteşdirmän ýylatyň ykdysady ýagdaýy bilen düşündirmäge synanýarlar. Beýlek tarapdan Azatlyk radiosynyň habarçysy Farap we Darganaty etraplaryna ykdysady kynçylyklaryň 3-5 ýyl bäri dowam edýändigini tasdikleýär. Ýöne köpçülük doýun bayramçylyk çärelerini ýatyrmak düzgünü ilkinji gezek şu ýyl koronavirus pandemiýasynyň fonuny ara alınıp maslahatlaşylýar. Guruluşukçular geçen ýyldan galan aýlyk haklaryny alyp bilmeýän wagty TDH ýurdun guruluşuk pudogyny taripleýär. Ministrler kabinetiniň soňky giňeldilen mejlisinde eden çykyşyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň 1-nji ýarymyna ýurt boýunça bahasy 37 milliard dollardan gowrak 2,5 miň goloy ýyry deskanyň guruluşynyň alınıp barlýandygyny aýtdy. Biz täze şäherleriň we şäherçeleriň guruluşyny giňerim bilen girişdik hemde emele gelen ýagdaýa garamazdan bu işleri dowam eder diýip TDH 13-nji iýulda ýurdun guruluşyk pudogy barada çap eden tesbirlemesini Türkmen prezidentiniň sözlerini getirdi. Bellemeli ýeri Türkmenistanyň guruluşyk pudogyny edilýän köp milliardlyk çykdyjylar ýurtda ykdysady krizisiň dowam edýän wagtyna hemde pandemiýa sebäpli global ykdysadyýetin şol sany Türkmen ykdysadyýetiniň haýarlaýan wagtyna gawat gelýär. Galbertide prezident Berdimuhammedow 3-nji aprelde geçiren hökümet maslahatyny dünýä ykdysadyýetine emele gelen ýagdaý bilen baglykda guruluşygy meýilleşdirilen ähli deskalara gaýtadan seretmegi we diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli zerur deskalary saýlap almagy tapşyrypdy. Ýöne munyň ideýany Berdimuhammedow 9-njy aprelde tanqidçilere görä Aşgabatda ýaşaýyş durmuş ähmiýeti sorak asyrnaky käbir binalar toplumlarynyň guruluşygy bilen tanyşdy. Olaryň hataryny Aşgabatyň günorta günjeginde gurulýan halk maslahatynyň diwanynyň binalar toplumy, Türkmenistanyň maslahatlar merkezi arkadag mihmanhanasy we hökümet mümmeriniň binasy bar. Synçylar Aşgabatda milliardlarça dollar sarf edilýän guruluşyklaryň bir näçesiniň mihmanhanalardan we maslahat merkezlerinden ibaretdigini aýdýarlar. Döwlet medeniýeti 13-nji ýylda çap eden tesbirlemesini ýurt boýunça alınıp barlýan guruluşyklaryň diňe bir paýtagyt Aşgabatda däl eýsem ýurdun iň çet künjeklerine de alınıp barlýandygyny öňe sürýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýerlerde alınıp barlýan bir näçe guruluşyk deskarlarynyň ýyllaryň dowamyna tamamlanmaýandygyny hem de guruluşyk işlerine gatnaşýan işçileriň aýlyk haklaryny wagtyny alyp bilmeýänliklerini habar berýärler. 6-njy ýylda habarçymyz Serdar şäherine gurulýan şeker zawodyny guruluşykçylaryň geçen ýyldan galan zähmet haklaryny alyp bilmeýänliklerini geçen noýabrda habarçylarymyz Darganaty etrawyna gurulýan täze şäheriň guruluşyna gatnaşýan işçileriň ençemi aý bäri aýlyk haklaryny alyp bilmeýänliklerini habar berdi. Türkmenistanyň guruluşyk pudogyny vice-premier Şahmuhammed Durdulyýew hemde prezident Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow gödäwçilik edýär. Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň senagat we guruluşyk önümçiligi ministridir. Şol bir wagtyň özünde Türkmen medeniýetiniň habarlaryna görä ýurtda alınıp barlýan köp milliardlyk guruluşyklaryň hataryny Göktepe etrawynyň Gorjok geňeşliginiň çägine 2019-njy ýylyň aprelinde düýbi tutulan bahasy 1,5 milliard dollarlyk Ahal welaýatynyň täze dolandyryş merkezi hemde bahasy 2,5 milliard dollarlyk Aşgabat Türkmenawat awtobany ýaly iri guruluşyk deskalary hem bar. Resmi medeniýete görä bu iri iki taslamanyň ikisine de gatnaşýan Nusoy ýollary atly ýerli firma
Azatlyk radiosynyň habarçysynyň 6-njy iýulda habar bermegine görä, beýleki käbir ýerli hususy firmalar bilen bir hatarda Serdar şäherine gurulýan şeker zawodynyň gurulşygyny ýüzlerçe işçiniň zähmet haklaryny töläp bilmeýär.